Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Sanly gözetip gepleşiňiň nowatda sanly başlaýas. Öňkü sanlarymyzda elektron täzirçilik, liftler barada, grafik dizaynerlaryň ulanýan gurallary barada gepleşikde tamaşa etdiňiz. Indi bolsa bu gepleşigimizde Emil Ang we onuň taryhy barada. Bilişimiz ýaly kompýuter tehnologiýalarynyň dörap başlan döwründen bäri semiconductors yani yarım geçiricilerin oylap tapılanından beri kompüter teknolojileri, kompüter dünyası gün sayın ösüp gelýär. Kompüter teknolojilerin tapılan döwründen başlap adamlar dürlü Emil Ang teknolojilerin hyýalyna boldy. Onun bir ýerdäki artlar Emil Ang diýip aýdylanykdy. Gepleýän robot diýilýärdi ýa-da adam ýaly gürleşip bilen diýilýärdi. Ýöne şonuň düýp manysynda kompýuterlaryň, enjamlaryň edil adam ýaly pikirlenip bilmegi, pikirleri seljerip bilmegi, şol seljeş esasynda bir netije çykaryp jogap berip bilmegi esasana şol garaşylýardy. Bu arada kän çeper filmler, multfilmler, bir näçe çeper eserler ýazyldy. Adamlar şol hyýaly, ýani gepleýän robot hyýalyna, gepleýän enjamlar adamlar bilen gepleşip bilýän, adamlara soraw jogap alyşyp bilýän enjamlaryň hyýalyna ýaşap bu esasen 20-nji asyrda hasam köp mewjud. Görä meni bir wagda mümkin däl ýalydy kompýuterlaryň maglumaty seljerip onu dolandyryp gerekli maglumaty ulanyjyň öňüne goýmak, onu ýetirmek bu arada tarihi bolup geçen hadiseler bir hayaldan boldy. Ýöne şol Emil Ang indi häzirki wagtda dogly dünýä jemgyýetiniň durmuşyna aralaşyp başlady şu wagt. Irki döwürlerde Emil Ang biz esasen gözlem motorlaryna ýa-da tomoşaçylaryň video platformalaryna halayan videolary has öňe çykaran algoritmalar üstünde ýa-da ýani sayt gözleglerine, sayt gözlem motorlaryna öz ýaşaýan ýerine ýakyn ýa öz halayan uğurlaryna ýakyn saytlary ýa şoňa değişik suratlar, netijeleri has öňe çykarmak bilen baglanşykly algoritmlar bilen başlady. Olaram öz döwründe çalışyrma algoritmlardy. Ýöne häzirki Emil Ang ýeten derejesinde ol algoritmlar häzirki wagtda gaty ýöneköý bolup galdy. Bilişimiz ýaly Emil Ang barada ilkinji düşünjeler 1940-njy 50-nji ýyllarda başlady. Yani robotlaryň adam bilen pikirleri jemläp, pikirleri aýlap gepleşip bilmek mümkinçiliginiň üstünde işlendi. Soňky 56-njy ýylda Emil Ang öwreniş döwrü başlady. Yani Emil Ang arada ilimler guramaçylykly üstünde işlenip başlady. Bu mu ýa dünýäniň köp alymlary, köp inženerler, köp tehnologlary ýa-da aralaşyp başlady. Köp synançlar edildi. Elbetde kompýuter tehnologiýalaryna köp zat etdirilmek, köp ýumuşlar berip bilmek, olaryň edil adamyň gatşygy bolman, adam aralaşman maglumaty seljerip oň netijesinde ýumuşlar ýerine ýetirmek mümkinçiligi barada elbetde üstünde kän işlenip başlady. Ýani mysal sürücüsiz ulaglar ýa-da öz-özü işleýän enjamlar, motorlar ýa adamyň az ulan, ýani adamyň pikirlenişi ýa-da adamyň ýumuş berişiniň iň az derejede boljak ýagdaýdaky mümkinçilikler üstünde kän işlendi. Elbetde esas ösüşler bolsa 50-nji ýyllardan soň boldy. 50-nji ýylar 2000-nji ýyllar arasynda kompýuter tehnologiýalarynyň berýän mümkinçilikleri ýa bir pikir döretdi-de. Eger kompýuter tehnologiýalaryna şu derejeye ýetip bilen bolsak, onda mundan has ýokary tehnologiýada biz ýetip bileriz diýip. Bir wagda kyn ýaly boldy. Esasen bu ýerde işleýiş usulyny işläp taýýarlamak kyn bolmasa-da, onuň maglumat goruny doldurmak, täbi dünýädäki hemme maglumatlar jemlenmeli ýa-da epesler maglumat jemlenmeli. Şol maglumat jemlenen maglumatlaryň esasyna algoritmlar işläp taýýarlap, seljerip netije berer ýaly. Elbetde maglumatlaryň jemlenmegi
Ol jemlenen maglumatlaryň esasında 3-nji we 4-nji görnüş maglumatlaryň çykarylmagy, seljerilmegi şoň üstünde şoň usuliyetlerin üstünde tehnologiýalaryň üstünde işlenildi. Bilişimiz ýaly kompýuter tehnologiýalary olar diňe berilen maglumatyň esasyna bir netije çykaryp berer. Eger ol maglumatlar ýerdirmedik bolsa, o arada hiç ili özünden pikir döredip bilmeýär. Şol sebäpli biz ummasız maglumat ummany bilen doldurmaly bolýas. Kompýuter bazalaryny, kompýuter gorlaryny we şonuň netijesinde de ol içinden seljerip üçüncü tarapları çykaryp berýär. Emel An bu kompýuter tehnologiýalaryna möhüm ugurmy, bu adamlar üçin gerekmi? Şol soragyň üstünde häzir kän durulýar. Esasen senagat öwrüşi geçirilen wagty täze deshalaryň, tinjamlaryň çykmagy bilen adamyň işiniň azalmagy, ýani adamlar köp adamyň işsiz galmagy ýagdaý bilen gawatlaşdy 18-nji 19-njy asyrlarda. Şonda köp adam senagaty bir iş gorlary bilen baglanyşly huk ýalan gördüler başda. Ýöne bir 5-6 ýylyň dowamyna tersine gaýtam täze iş ornlary döredi. Şol senagaty diýişli täze bilermenleriň, inženerleriň bir zerurlugy döredi. Şoňa diýişli okuwlaryň, oku meýilnamalarynyň, universitetleriniň, institutlarynyň döremegine ýol açdy. Adamlaryň sowatlyk derejesi artdy. Adamlaryň gaýtam şol tehnologiýalardan ulanyp durmuşy hasam eşiretli ýagdaýa geldi. Din jalmana, medeni din jalmana, gezmäne we wagtyny tygyşytlap has köp özüne wagt aýyrmagy mümkinçilik döredi. Din jalmana mümkinçilik dören jemgyýetiň döremegi bilen elbetde oňa değişik täze mümkinçilikler, din jalyş terekçiligi, telewiziýa ýa-da beýleki teleshowlar, telewiziýada gepleşikler, ýa-da adamlar baryp din jalyp biljek din jalyş merkezleri, din jalyş ýyldan merkezleri köpelli. Adamlaryň din jalmany wagt köpelli, senagatlaşma gelenden soň. Adamlaryň gara işi bilen näçe wagtlap edýän işini jamyr edip başlamak üçin we adamlaryň saglygy, olaryň ýagdaýy barada has alad etmeni köprek mümkinçilik döredi. El häzirem Emel An'a geçilen döwürde, dünýäde Emel An'yň beýlen mümkinçiliklerini peýdalanan häzirki döwürde şu arada sonra öňe çykypdyr. Sebäbi birnäçe kärhanalarda Emel An gelmegi bilen täze iş orunlary entek döreýänçe öňkü käbir iş orunlarynyň ýitmek howpy bar diýen ýagdaýda dur. Bul şaşyrmly ýagdaý öňümüzdäki 1-2 ýyl ýene dowam etjegine garaşylýar. Sebäbi adamlar täze hakykat bilen, täze ýagdaý bilen ýüzleşmeli bolýar. Täze iş orunlaryny döremek üçin adamlaryň täze tehnologiýa bilen aýakdaş bolup, şoňa değişik tehnologiýalar öwrenip, özleşdirip, moňa girişip gitmek üçin bir wagt gerek. Şol sebäpli häzirki wagtda zähmet birjasynda belli bir kynçylyklar bolmagyny garaşylýar. Öňümüzdäki 1-2 ýyl ýöne bul edil senagat döwrüne ýaly kyn bolmajakdygyny aýdýar bilermenler. Sebäbi näme de bolsa adamlar tehnologik ösüşleri ýam näçe asyrdan bäri öwrenşik geldi. Bu ýagdaýlara ýam taýýardy. Elbetde Emel An çykma bilen baglanşyk başga da soraglar bar. Mysal intellektual eýçilik bilen baglanşykly. Zähmet sindyrip ýazylan makalalarda taýýarlanan işler Emel An bunu öwrenip, bunu seljerip
Elbette onun mazmununa birazcık ütköşme girzen ýaly ýöne düýp manysy bir ýöne şonuň manydaş sözleri bilen ýa-da bir manydaşrak sözlemler bilen ýerleri çalyşyp bir täze düzüm bilen şowur mazmuny adamyň zähmetini şeýdip köpçülüge hiç ýeli çykdyjysyz paýlamagy elbette şowurda zähmet çeken adamyň intellektual eýçiligi baradaky şol eden zähmetiniň garşylygyna garaşan mazmunyň eýeleriniň şol urdaky belki nägilelikleri bolmak ihtimal onun belki häzirki wagtda kanunçylygyna girizmeli, gözden tutmaly meseleler var. Şo sebäplen onun üstünde bilermeler işleýär. Emel an sebäbi gatken maglumatlara el yeterli bolýar. Şol sebäpli käbir senagat pudonaklar bu emel an mümkinçilikler bilen baglanşykly alyp barýan işler bar. Emel an bilen baglanşykly elbetde töwekkelçilikler, çäklendirmeler hem bar. Esasan ahlak meselesi boýunça intellektual eýçilik barada geçdik. Şolary alam ykdysady ýa-da täzeçilik syry bilen baglanşykly zatlar hem bar. Mysal diýeli men öz kärhanamyň şertnamalary bilen baglanşykly ulanýan tehnologiýalar bilen baglanşykly maglumaty seljerjek ýa şonu terjime etdirjek, şonu bir mazmuna bir tertibe salyp berdip köpçüligiň ulanýan emel an tehnologiýasyna salan ýagdaýynda ol şon men beren maglumatlarymy öz hakydasyny saklaýar. Onu bir wagda 20-30 minutdan aýryan ýaly etse de ol düýp bazada saklanýar. Şoň bilen baglanşykly häzirki wagtda bir kanunçylygyň üstünde işlenýär. Ýagny bir kärhananyň täzeçilik sırlarynyň intellektual eýçiliginiň köpçüligi ýaramanyň öňüne almak we tehnologiýasynyň üstünde işlenýär. Ýagny ýapyk görnüşli emel an tehnologiýalarynyň peýdalanyny. Ýagny mende öz kärhanamyň içinde öz şertnamalarynyň, öz resminamalarynyň içine girizilip, mazmunyň seljerilip, zerur bolan halatyny inneki alyp barjak işin şertnamasy ýa şoňa değişli resminamalar çykarylmaly bolany. Diňe meniň öz kärhanamyň içinde şol serwerlarda bazada işläp taýýarlap bererýärler tehnologiýalaryň şu üstünde işlenýär. Şol sebäpli local database ýani yerli maglumat gorlarynyň döredilmegi we bu ýerde şol kärhananyň öz içki resminamalaryny diňe içeride ulanyp onun kiber opsuzlygy we täzeçilik sırrının saklanılmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda tehnologiýalar işlenip düzülýär. Elbette emel an durmuşda da kän ulanýan ýer bar. Şahsy ulanjylar, kärhanalar, jemgyýetler. Şahsy ulanjylar mysal diýeli siz hepden dowamyna etjek işleňiz bilen baglanşykly gün tertibini bir sazlasyňyz gelýär. Hepden dowamyna etmeli işleňiziň sanyny berip, belli wagt çäklendirmelerini goýup, oňa değişik şertler ýazyp, maňa oňoýly hepde 40 sagat işleri alarak maňa reje düzüp berdip tapşyryk beren ýagdaýynda ol size iň oňoýly, size amatly gün tertibini ýa hepden meýillanmasyny düzüp berilýär. Onun daşary kärhanalaryň baglaş, kärhananyňyzy diýeniz mysal men kärhanam urulyp barýar, öň 3 adam, 5 adamdy, indi 20 adam boldy. Men kärhanamyň içindäki tertibi, maglumat dolanşygyny şeýlede ofisimiziň ýa-da edaramyzyň, edara binamyzyň ulanşy bilen baglanşykly men kynçylyk çeken, maňa şu temada kömek etdiýenne ol düzüp berýär. Ýani işgärleriň haýsy bölümlere aýrylmagy, her bölümiň öz wezbe borçlary, her resminama izlenen şu arda öz bazasında, öz maglumat gorununa saklayan maglumatlaryň esasyna bir netijeli bir teklip berýär. Şeýle-de mysal dramaturglar kiçiräjik bir pikir berenden soň maňa şu temada edebi esasda
bana bir çeper hekaye yazıp ber, ya bir teatr üçün ya da kino film üçün edebi esas yazıp ber diýip tawşak berilenni emel aň şonu gaty gysga wagtda belki bir munda yetmän 15-20 sekundyň içinde size bir senaryo yazıp berýär. Onu elbette okap görenden soň içine düzeltişim girip bolýar. Yani şuýany şeýle keşfi goş, bärden şu bölümini aýyr, bärde şeýlerek ýagdaýlar bolsun. Şuňaly keşpler ýa-da şeýle şertler, ýagdaýlar, şuňaly hadisalar goşup aýyr diýip ýene de üstüne goşup ütkedip aýryp bolýar. Emel aň bilen baglanşykly häzirki wagtda bu tehnologiýanyň öwrenilmegi täze bir bazar açdy. Häzirki wagtda bir näçe emel aň bilen baglanşykly işleýän platformalar, meýdançalar döredi. Yani buların hersi öz uğru bilen ütköşük hyzmaty bermäge çalyşýar. Mysal diýelim biri dürli dillerde çarp işlep taýyrmak bilen baglanşyk ökde bolsa, ýene biri şol spotlandyran ýagdaýyňyzyň suratyny, ýani şoň keşp ýa-da bir surat grafiki bir surat çıkarıp berdiğinizde onu gaty gysga wagtynda şoňa değişik surat taýýarlap berilýär. Ýene bir bolsa siziň bir temada çykyşyňyz bar bolsa şoňa izgderli okuw gollanmasy, meýilnamasy taýýarlap berilýär. Häzirki wagtda gysga video şekilli maglumatlaram, video şekilli ýazylaram çıkarıp berýän emel aňlar döredi. Aýdym saz, goşuk ýazyp berýän, şoň esasynda saz düzüp aýdym çıkarıp berýän emel aň tehnologiýalaram döredi. Umman emel aň tehnologiýasynyň uly geljegine garaşylýar. Häzirki wagtda muňa dünýäniň ykdysadyýety geçişde belki käbir iş ornunyň gitmegi bilen baglanşykly bir gaýgylaryny aýtsa-da, täze iş ornunyň dörejekdigi iki uçsuzdur. Esasan machine learning, ýagny maşinlaryň öwrenmegi bilen baglanşykly täze usullaryň üstünde işlemeli bolýar. Ýagny bu emel aň neticede bu adamın kömegi bolman ösüp biljek tehnologiýalar, öz başyna ösüp biljek tehnologiýalar öz öwrense de muňa ýene de adamyň gatnaşygy gerek bolýar. Emel aňdaky biziň garaşan netijemizi biz tawşyrygy, ýumuşy dogry düşündirip bilmesek, biz ýene de emel aň berýän hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilmeýäs. Maglumat tehnologiýalarynyň, kompýter tehnologiýalarynyň ösmegi bilen bir hatarda emel aň tehnologiýalarynyň ýaşyra öwredilmegi, olaryň bu täze çykan tehnologiýanyň täze ugry bilen gawapdaş gitmegi bilen baglanşykly giňgerli işler alyp barylýar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň Bilim Ministrliginiň gurnumagyna bir näçe hackathon bäsleşikleri, ýagny maglumat tehnologiýalaryna baglanşykly bäsleşikler geçirilýär. Bu bäsleşiklerde emel aň ugry boýunça da Türkmen ýaşlary öz dörejiliklerini, öz ukyp başarıklaryny görkezýärler. Şeýle de Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň, Türkmenistanyň Matumlandaky ýaşlar uramasy, Türkmenistanyň Senasiýa Telekeşler Partiýasy ýaly jemgyýetçilik guramalary hem tehnologiýa bäsleşiklerini, tehnologiýa boýunça pikir alışma duşuklaryny, ykdysadyýatyň tehnologiýanyň täze ugry bilen baglanşykly startup bäsleşikleri, robototehnika bäsleşikleri, şoň bilen baglanşyk pikir alışmalary, maslahatlary, sergi ýarmarkalaryny izler geçirip durýar. Emel aň tehnologiýalary bilen baglanşykly türkmen ýaşlaram giňden gyzyklanýar. Indi bolsa gelin ýurdumyzda geçirilen halkara matematika olimpiadasynda ýeňiji bolan Indoneziýanyň Bilim Üniversitetining uçurumy Merdan Nazarlyç bilen söhbetdeş bolalım. Bizim söhbetdeşimiz ýurdumyzda Halkara Insanperwer Ulumary Ösüş Üniversitetiniň geçiren halkara matematika olimpiadasynyň ýeňiçisi Merdan Nazarlyç. Merdan emel aň ýaşlaryň arasynda näme ýagdaýda häzirki wagtda öwrenilýär? Esasan matematika we tehnologiýa bilermenleriň bu matematika söýerleriň, tehnologiýa söýerleri häzirki wagtda emel aň tehnologiýalaryny durmuşda nirde ulanýarlar? Bu ýurdumyzda, jemgyýetimizde, ykdysadiyýetimiźde nirlerde
näilip öz netijelerini peýdalaryny berýär. O hojalykda bu daýhanlamyzyň işini näil ýeňilleşdirýär. Şo barada biraz şükürüm berýärsen. Awa sağolun, işlerimizde emelan barada aýtyp geçsek, emelamyza gaty köp zatda kömek etýär. Meselem, men ödetken işlerimi, etmeli işlerimi emelan üslü bilen şu gün taýinlap goýup bilýän we ertir oýananmaktym. Bolgunky etmeli işleriň sanawy men telefonum arkaly maha gebetýär. Häzirki wagtda emelan ösmen bilen bilen hem maşgany we çoğu men uğurlarda has ilerlemeni yardım etdi. Ondan soň MLA-nyň häzir meselem MLA kameranın içine oturdulup ofistagi işgärleriň sagat näçede gelip näçede gitýänini we şoňa seredip hem hataplap olaryň iş haklaryny çykarmagy, meselem näçe sagat iş ýerlerinde işlemen oturýanlyklaryna çenli hasaplap berip, yani şolar alyp bu uğurlardan peýdalanyp bilýär. Indi sizin häzirki wagtda diýeli ertir geçecek işleriniz ýa-da ýanyň bir etmeli çykyşyňyz, bir taýýarlamaly taslamaňyz ýa-da kärhanaňyzda paýlaşdyrmaly ýumuşlaryňyz. O hojalyk budagy emelaň kömegi bilen näle ýeňilleşdirip bolýar? Bu mal garalaryň hasabaty ýa bu sürülen ýerleriň izarlanmagy hemra tehnologiýalaryň kömegi bilen sürüjsiz mehanizatorlar ýa-da käbirlerde ýa-mysal garpyzyň ýa-da bir gawynyň daşky keşfini suraty alyp emelaň üstü bilen şol gawynyň tagam marada ýa pişip pişmedigi barada maglumat alyp bolýar. Siz öz tejribeňizde näle? Awa gaty dogry aýtýaňyz, ýani o hojalygynda emelaňy ulanmak has ýerdim kätden sebäbi bir emelaň bilen meselem paxtadan talalanmaza, paxtanyň nähile çykylygyny we nähile topragyny nähilde tohum sepmeldigini şoňa görä hemmelerde hataplap bilýär. We nähilde haçan gaýsy sagatlar bolmalygyny izarlap, ýani emelaň hata bilen has saglyk we gowy kömek etýär. Onu biz gelecekde daýhanlarymyzdan bökmen emelaň tehnologiýalarynyň peýdalanjakdygyny häzirki wagtdan aýtyp bilýäsdi. Awa has dogry aýtýaňyz we mallarçylyk bilen aýdapylady. Meselem häzirki köp mallarçylyk ýerlerde, emelaň tutulan ýerlerde meselem bulgamdan, ýani mallaryňyz belir atrap uzaklaşdy ýalara habarlar gelýär we olaryň her günki kileleriniň nähile ýokarlan, nähile aşaklanýandygyny we olaryň süýtleriniň nähile köpet, nähile azalýandygyny olaryň ýigitler barada, ýani saglyk barada mallarynyň ansatlyk bilen özleri seretip bilýärler. Yani daýhançylykda aýsak hem topraklarynyň nähile derejede dökün berilip berilmediğini we haçan suw berilip berilmediğini we ösümlikleriniň nähile sagdyn we sagdyn däl görnüşlerini emelaň üstü bilen hemmesini barlap bolýar. Mysal işgärleriň gelişgitiş wagtlaryny izarlamak ýa-da ýanyň diýeli bir aşganada bir ýa restoran, kafede müşterilere hyzmatyň berilip berilmeýändigini izarlamak bilen baglanşykly sizin tejribeňizde emelaň näil hyzmat edýär? Awa sağolun, zatlary emelaň üstü bilen hasaplap bilýär. Merdan, beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Size işinizi üstünlük arzu edýäs. Ine görüşüňiz ýaly türkmen ýaşlaryň dünýäniň öňde barjy tehnologiýalary bilen aýakdaş edýärler, soň tehnologiýalary özleşdirýärler, öwrenýärler ve onu önümçülükde, senagatda giňden peýdalanýarlar. Elbetde bu mümkinçilikleriň sakasyna gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşy gahrman serdarymyzyň aladalary döredäm mümkinçilikleri ýatyr. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaşymyza, arkadaşy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, alyp barýan işleri elmydama ruwaşdyryp beslensin. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaşymyzy, arkadaşy gahrman serdarymyzy türkmen halkyny halkara bir taraplyk güni bilen tüýsürekden gutlaýarys.